Sözle hikayani. Ägtekin 100 yıl bolgandy. Tejribem moldy. Erim galvanrak, şilsam goldy. Birisi turmuşky professor, birisi hayatky muallim. Yolunga nişan, pul tepişki başlamçı, felsefeki zastatıl, gızaranga setka, kiyinişinge örnek, ihtiyacınga ördek. İşkilip pullu bolsa, bazada toğunun sütü, koyunun tuxumu teyyatı. Onu bunu tıllap söküp, iqim yığıvatkan sazayının qoňuda lıq boqdy. Turmuşyňga tälim berýatgan malymyňyň balysy tirik yetim, eri ölik setim. Alwyny yigen yekim, taýakda ölgen yetim. Terbiye talaýyk edim, kallydan ýyrak 1000 kilometr. Eşek öz qoňga jekdi atýatgan. Jawapkar gunany däwagerge artypatgan. Sodiger sahabatçyga zäher golun uzartypatgan. Şäherge eşek satkyly kirip, özü eşekki aýylyp ketgenler saxta tawarny çoqsygy diklep, "Halkym" dep tolawatgan. Dejurny uxlap, jesekçi mügdäwatgan. Qarquzaq atalmış yazgıçı, yüzü mitqinmay, xalqning asriga optur bolywatgan. Emdi bop qaldymyki?